Fizika tapamygyň bu sanda tizlik geçilen ýol wagt şoň üstüne durup geçer. Ýagny tizlik bolany ýa-ni mysal üçin awtolog, otly samolyotyň tizlikleri durdurly bolan üçin siz mysal üçin Aşgabat şäherine, Türkmenan şäherine durdurly wagtda barýaňyz. Awtologda 5 saat, otlda takminan 10 saat, 12 saat, samolyotda 1 saat takminan barýaňyz. Ýagny bu şu durly wagtda barmagynyň sebäbi bular tizlikleriniň durdurly bolany bilen düşündirilýär fizikada. Indi üçüsiniň arasynda şeýle bir baglanşyk bar. Onu ýazyp görkezýän. Yani tizligimiz eger bizim tizligimiz v bilen bellenilse, yani v deňdir esmeden geçilen ýol bolsa, şutaýda şeýle bilen bellenýär. Tizligimiz şutaýda men size görkezýän geçilen ýol şu. Wagtymız t, tizligimiz hem şutaýda tizligimiz hem şu. Kısaça fizika formulamız şundan ibaret. Yani v tizlik deňdir geçilen ýol bölmek wagt. Bir mysal bilen görkezýän. Egerde siz şutaýda A nokadynyň B nokadyna şutaýda awtolog bilen herekete başladyňyz, A nokadyndan başladyňyz we B nokadyna dowam etdiňiz. Şu aralyk A bilen B nokadynyň aralygy 500 kilometr diýip hasap edin. We awtologumyzyň ortaça tizligi 100 kilometr sagatda barýar. A nokadyndan sagatda 100 kilometr tizlik bilen gidip barýar. Şonda bolanda B nokadyna näçe wagtda barar? Ýa-ni formulamyz alýas v deňdir s paýlanan t. Şutaýda geçilen ýolumuz v'niň aşagynda bir wady pikir edýär. Şutaýda atanaklaryň bir-birine köpeldirýär. V köpelen şeýle görkezýän v köpelen t deňdir s geçilen ýol. Şutaýda ýerine goýup çykýar. 100 kilometr saat tizlik bilen v'niň ýerine goýýas. Şutaýda 100 goýýas. T'miz biz näbeli? T'ni tapyň diýip soraýar. Näçe wagtda barar? T deňdir sorag belgi. Ýerine T'miz goýýas. 100 köpeltilen T. Geçilen ýolumuz 500 deňdir 500. Şutaýdan T'miz deňdir 5 saat bolýar. Çünki yani şutaýda 100'ü beýle bölmege geçirsek ýa-da iki tarapyny 100'e bölsek tapagy ýok. Bundan galan eýe matematika. Şeýle bular gysgalýar, bir bolýar, t bolup galýar, 500'üm 100'e bölsek 5. Jogabymyz 5 saat. Gysgaça şulardan ibaret. Ýagny A nokadynyň ýene bir gaýtalak etjäs. Soragymyz A nokadyndan B nokadyna ilk 100 kilometr saat tizlik bilen başlangyç tizligimiz 100 kilometr saat tizlik bilen barýar A nokadyndan we B nokadyna eger aralyk 100 kilometr 500 kilometr bolsa näçe wagtda B nokadyna ýeter? Jogabymyz şutaýdaky V deňdir S paýlanan T formulasyndan jogabymyz 5 saat bolup çykýar. Indi skalyar we vektor ulluk. Skalyar ulluk bolanda diňe mukdar görkezýän ulluklara skalyar ulluk diýilýär. Vektor ulluk bolanda hem mukdar hem tarapy görkezmeli. Atýanokay. Mysal üçin 100 kilometr saat bilen awtologumuz barýar diýse, eger wagtyny bermedik bolsa bu skalyar ulluk bolýar. Eger 100 kilometr saat tizlik bilen hemde gündogara tarap diýse, şutaýda gündogara tarap awtologumuz barýar diýse, bu vektor ulluk. Şeýle atýanokay. Ýagny hem berde mukdaryny berdi, hem tarapyny berdi. Skalyar ulluklara başgaça ne kilogram, bu skalyar ulluk 5 kilogram, ýagny bu hiç tarap ýok. 5 kilogram gündogara diýip hiç hazan aýdylanak. Şoň üçin kilogram bolsun köp ölçegirliklerimiz skalyar, käbir ölçegirliklerimiz hem vektor ulluk. Mysal üçin tizlik, şutaýda tizligimiziň tarap bolan üçin
bärde vektor ulluk tizliginde şol sanna skalyar ulluk hem bolup biler. Mysal üçin arılar ortaça hereket edenlerinde 20 kilometr saat bilen hereket edýär diýsek, şo biz skalyar bolýar. Ýani arılaryň gün dogram, gün mataramy, gün ortam, demir gazgam ýa-da haýsy tarapa gidýände görkezilmedik bolsa, diýmek skalyar ulluk. Kısaça skalyar ullugymyzyň mukdary görkezýär. Vektor ullugymyz hem mukdar hem tarapy görkezýär. Şutaýda ýene-de bir mense fizikada tizlik we tizlenme şoň tapagyny hem görkezip geçesim gelýär. Tizlenme näme? Tizliň formulasyny gördük. Tizlenme rus dilinde uskarenya, ingliz dilinde acceleration diýilýär. Tizlenme bolanda tizlikden tapagyny. Mysal üçin aýdaly siz şutaýda öýüňizden çykdyňyz mektebe. Mektebiňizden ýakynrak ýerde ýerleşen 200 metr töwerek bir ýerde ýerleşen. Şutaýda da mektebiňiz bar. Ve siz ýöräp başladyňyz. Başlangyç tizligiňiz sizin 0, ýagny ýöremenkäňiz şutaýda duran tizligiňiz 0, soňra ýöräp başlasaňyz diýeli şutaýa çenli 5 metr sekund. Sekundda 5 metr. Sekundda diýeli 3 metr diýeli. Has arkaýyn ýörediňiz. Soňra ýene arkaýynlaşdyňyz. Şutaýa geldiňiz. Tizligiňiz 1 metr sekund boldy. Haýalladyňyz. Birdenem ýadyňyza düşdi, wagt gidip barýar, siz mektebe wagtynda ýetişmeli. Siz ylgap başladyňyz. Tizligiňiz mysal üçin diýeli 7 metr sekund. Sekundda 7 metr diýeli. Ylgap başladyňyz. Görşüňiz ýaly siz şutaýda tizlikleriniz durly. Diýmek, tizlenme formulasyny A bilen belläsek, A deňdir tizlik paýlanan wagt. Biz şuna tizlenme diýäs şutaýda. A tizlenme. Fizikada ve tizlik T'de wagt. Şeýle egerde siz diýeli şunu okotdan başlasaňyz, egerde siz şunu okotdan şol bir tizlikde dowam eden bolsaňyz, men şutaýda çatk okudym. Şutaýda men şunu okotdan ýagny 1 metr sekund bilen şol bir tizlik bilen dowam eden bolsaňyz, onda sizin tizlenmäňiz 0. Ýani hiç kimse bad almadyňyz, tizlenmäňiz 0. Tizlenme başgaça tapylanda şeýledi ben tapylýar tizlik soňky saharp bilen belläýin we başdaky baharp bilen belläýin. Paýlanan T. Tizlenme hem vektor ulluk, vektor diýmek tarap, ýani tizleneňizde de belli bir tarapa tizlenýäňiz, mektebe tarap tizlenýäňiz mysal üçin bärde. Şoň üçin tizlenmede vektor ulluk bolýar. Edil tizlik ýaly tarap görkezilse vektor ulluk bolýar, skalyar ulluk däl. Bärde de ýani formulasyny görkezdim we soňky tizlik aýyrmak başdaky. Şutaýda baharp bilen görkezdim şu başdaky. Şoňa biz tizlenme diýäs. Paýlanan T. Şutaýda tizlenmämiz 0 diýen. Täýdinde 1 metr sekund. Ýene bärde de 1 metr sekund, bärde de 1 metr sekund. Ýani durnukly tizlik bilen hereket edipdir. Şutaýda diýmek şutaýda A acceleration başgaça ingliz dilinde. Tizlenmämiz A deňdir. Soňky şutaýda V soňky. Bärem V tizlik başdaky. Soňkymyz 1. Aýrýasam başdakymyzdan 1. Aýdal şular aralyga 5 sekundda ýetdik diýeli. 5 sekund diýip alýar. Diýmek 0 bölmegin 5, 0 5'e bölsegem jogabymyz 0 bolar. Ýagny A tizlenmämiz bärde 0. Ýagny hiç ýyl bad almandyr, tizlenmämiz ýok. Tizlenme 0 diýen. Kıskaça şulardan ibaret tizlenme, geçilen yol,
wagt özara baglanşygy şulardan ibaret. Pedal bolandyr diýip umyt edýär. Indi kitap haklarda görüşýänçe hoş sag bolun.